Isyk howada kadasız elektrik üpçünçlügi ilaty köteýär. Tomus günleri Türkmenistanyň yssyk howa dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy yssyk howanyň Lewap welaýatyna has ýeti duýulýanlygyny, sebitde kadasız elektrik üpçünçlüginiň sowadyjy enjamlary kadaly işletmäge ruhsat bermeýändigini, günüň dowamyna togyň 4-5 gezek öçüp ýanýanlygyny habar berýär. Habarçy sebitde elektrik üpçünçlüginiň peselmeginiň elektrik energiýasy bilen işleýän tehnikalara erwet täsir edýändigini habar berýär. Günüň dowamyna tok 4-5 gezek öçüp ýanýar. Elektrik energiýasynyň akymy 220 voltdan 170-140 volta çenli peselýär. Tok peselenine kondisionerler öçýär diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu Tomus ýer gelen yssyk howa ýerli ýaşaýjylary aladalandyrýar. Adamlar iý ulaýyna yssyk howanyň hassa beterleşmeginden howatyr edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistan boýunça yssyk howanyň Lewap sebitine has ýokurdygyny habar berýär. Şu günler gündüzleriniň 42-44 gradus ysy diýip habarçy maglumat berýär. Meteojurnal Howa maglumatlary neşriniň habaryna görä Türkmenistanyň adatdan daşar yssyk howa dowam edýär. 6-njy ýylyna Lewapda we Mars sebitiniň käbir etraplaryna howanyň temperaturasynyň 42-47 gradusa çenli ýokurlanmagyna garaşlýar. Neşriň soňky maglumatlaryna görä 3-njy ýylyna Ahal, Balkan we Daşowdy welaýatlarynyň käbir etraplaryna howanyň temperaturasy 47 gradusa çenli ýokurlandy. Häzirki yssyda asla kondisioner işletip bolmaýar. Kondisionerden hiç ýyly derek ýok. Ýaňy bir işläp başlatdyýsaň 10 minut geçmänkä togyň akymy azalýar we kondisioner öçýär diýip Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Elektrik energiýasynyň akymynyň peselmegi yssyk howada adamlary çykaryp gözlemäge iterýär. Habarçynyň söhbetdeşi elektrik akymyny güýçlendirmek üçin ýörüýte tok köpeldici enjam satyn alanlygyny, ýöne onuň netije bermänligini gurrun berdi. Habarçynyň ýene bir söhbetdeşi bu ýyl Tomus pasynyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilene has ýeri gelenligini gurrun berdi. Yssyk howanyň iýulda näçe gradusa çenli ýokurlanjagy belli däl diýip ýerli ýaşaýjy aladalaryny beýan etdi. Çöl klimaty bolan Türkmenistanyň howanyň temperaturasy tomtuny 40-45 gradusdan geçýär. Howa tomtuny gurok we ysy bolýar. Tomus pasly maýyň ahyrlaryndan sentýabryň başlaryna çenli dowam edýär. Owy we şäher ýerlerine onsuz hem ewgarlan durmuş infrastrukturalary howa şertleriniň yaramazlaşmagy bilen aňsat hatardan çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy geçen şenbe güni Türkmenawatda bir ýeri transformatoryň hatardan çykanyny habar berdi. Galbertide Lewap we Mar welaýatlaryna geçen ýyl turan harasat, owy we şäher infrastrukturalyny agyr ziýan ýetirdi. Ýöne häkimetler tupandan soň sebitlerde tükelleýiş işleriniň geçirilip geçirilmänligini, awat deskalaryň sanawynyň düzülip reper ýeten deskalarda bejeriş işleriniň geçirilip geçirilmänligini aýan etmedi. Howa maglumaty neşriniň habaryna görä 3-njy ýylyň Aşgabatda howa 45 gradus ysy boldy. Bu aralykda hökümetçi Türkmen neşirleri yssyk howa bilen baglylykda Iranyň Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna çenli elektrik energiýasyny import etjekdigini habar berýär. Ýöne Türkmen mediasy yssyk howa şertlerini ýurdun öz içindäki elektrik üpçünçlüginiň ýagdaýyny aglamaýar. Mundan ozal 2020-nji ýylyň aýagyna Türkmenistana tutuş ýurt boýunça elektrik energiýasynyň üpçünçlügine bökdönçlük töredi. Türkmen häkimetleri elektrik üpçünçlügine dönen bökdönçlügi ýurtda harby huşgarlygy artdyryp jogap berdi.